Assalamu alaikum adamlar. Sizlerle yeni salamlaşmalı oldum. Sebebi şu Narcan bilen Murat Urban'ın son çıkışlarına cevabını vermeni makul buldum. İlk bilen özümü sehil tanıştırmak için kıyskaçaydayım. Neyim için kıyskaça? Sebebi doğru malumatlar benim doğru karnaşıma karşı urukturacaklarını gözüm etti. Sizin her haysiyenizden şunu isteyenini eltiniz, benim fikrimce. Eğer hakikatlerim şu rejime karşı duruyan olsanız. Şimdi özüm haktaysam, onunla edilşi oğlu çağırıyorum, audio zapisini başlayan ruhsat verseniz, şu Narcan'ın çıkaranı. Ben oğla hiç ilga harım yok, sebebi baştan biliyordum bu ayalın sağdalığını hem anamdarlığını. İstesini de şu Narcan'ın biriyen informasyon saktı hem haberim vardı. Sebebi oğla bilen esli vakitlap işleşem son, olmana özüm etti. Şu Narcan'ı iyi veren hakta, men haktaki malumatları. Şol sebeple men sana Narcan esasanam sen gıydığın nagima anant gördüm. Haydi dölönü şul ayarlayıp yönü yanında yanaşman sebebi kör hatasını bırarlayır diye de. Şu buluşunu da iyiyem size özüm tanıdayın deyip görkem sen şu levap bilen değerrap başladım. Şonuna sen düzülmeceğini düşündüm. Yönü sen gıydığın nagimadan umidim bağdın terim. Sebebi şu atkı çağlar bizden akılrak kolup çıkıyor. Yanlış yanım olsalar. Yönü sen sonra hasfetir bulaştırıp başlansam ben ucu düşündüm sen tak çıkana. Şol sebeple men düşünüyordum men üstüme ne açıp oktokulcuğunu. Yönü onunla da öz videolarımı çıkarmaya başladım. Sebebi sizin maşgalarınız katı çenden açtı. Öz urumsuluğunuzda hem kezzaplığınızda. Benim şu harekede ilk gelen vaktim oğlu için teyar adamdım. Yönü yüreğimin açıklığı sebeple içimde olanı bol şey gururun verdim. Yönü biraz köprek informasyon vereydim diyen şu. Oğlan kellerini köprek dokumisam bu bahir alcırap korkup men kimdiğimi bilmen sen bilen edil şova öz ingur anamdar hoğsar olan adam bilen paylaştı. Senim şu vaat şu informasyon saklap innem öz vahvidine layıklıkta olup başladım. Şeyle oluyor da. İnnem şu sebeple sonra uyuda çıkıyor. Bizi kimizden kim ni para düşünüp oluyor. Narcan. Ola bahir men diyen informasyon ölçü düşünüp podlon telefonu hükmünde yani orşu diyemizde pa prinsipu isporçunun telefonu sana iyi verdi. Şoň için ben sana düşündürüyorum. Birinciden hemen hiç vat kontrazvetkide işleyen adam değil. Yönü meni instituttan son keyan çağırdılar. Hem komisiyada, hem kontrazvetka, hem program upravlения. Sebebi menin esası hunerim военная jurnalistika, hem analitika. Edil şu sebeplem men kompüterim bilýän, hem kiberbezapaslyk uğruna bilimlemedik. Sebebi ukyy bolan adam hemişe birdady öwrenmäge niyet edýär. Şu mahalana 16 ýaşy çağlaran menden keň atdylýarlar ol uğrundan. Onda olardan hem soramalla, sen nereden bu zatlar bilýän diýip şeýlemi? Onda olaram mahamman işlerler bolýarmy? Sen kelläň nereden Narcan? Şu sebeplem eger sen özüň ýa sen çağalan bu zatlar bilmeýän bolsalar, onda olam men näme? Oldyň sen çağalan ukupsyzlygyny anladýar. Ondağım, eğer men hakiki kontrazveçik bolan bolsam, onda men şu malumatlary öz dilim bilen aýdardymmy? Anor pikir edip gör, eğer aklymyz ýetýän bolsa. Men şu çıkaryan süjetimi sin edip bana hiç tupoy diýip bolýarmy? Oňa da jogap ber. Sebäbi tupoy adam kontrazvetkede işläp men kontrazveçik diýilýär. Düşünmeýän boldum. Innem özüm hakda dowam etsem, meniň şu rejime garşy esasy bolan stimulum bolla men ejim pahir boldy. Edil şu haram rejim, öz haramzadalyň eli bilen şonu öldürdi. Şu sebeple men şu herekede giyjim bolsa girmän makul bildim. Şu sebeple men bir wagt şu komitetiň provokasiýasyny ötürmäge düşdüm. Hem sutkalap pytyşyň kameralaryny meçdim. Ýöne ahir soň ejim pahirin tejribesi bilen hem şonuň gaýdysızlygyny kömegi bilen ellerini sypybildim. Ýöne ejim pahiri öldürilen soň täşi taýyk gaýdýançam gütümüp gysyp oturmaly boldum. Ene sana men jogabym. Şol sebeple menini her bolan kezzabyň ýüzüne açyp tilwara tarakan ýaly basýan hem basarnam. Men sakajak bolsam inni diňe men janym almaly bolsam, şonu bilip goýun. Kim men diňleýänem bolsa. Şu sebeplem şunun üçin men öz hoşsarlygymy, öz aklymy hem adam saýgaş tejribemi görýänem, saýlabym bilýän. Oly çaryny hem saparyklymy hem biziň her birimiz şu haram rejim sebäpli öz ýakyn adamlarymyzy ýitirdik. Edil şu sebeplem men şu adamlara edil häzir doğru ananýan. Siziň haýsyňyz kim ýitirdiňiz şu rejim sebäpli? Hana aýtsaňyzlar maňa. Biziň hemmemizde de motivasiýa hem stimulumyz bar. Şu haramlaryň ganyny doýançak içmäge.
Siz olsa şu wagtda öz şahsy bähbidiňiz üçin ilanyň kellesini bulaşdyryp bersiňiz. Men size ozalam duýdurdum ha, azaryňyz ýetmesin diýip. Näme seňden bir degmen, öz işiňiz bilen bolberiň diýip aýtdym ha. Ýöne siziň kanagatyňyz ýok, hiç şaýsyňyz. Ben ozalam Gurbanov'a da Hydyrow'a da öýdülendim. Näme sebäpli siz öz ýurtdaňyzda illeşlerimiz topluman diňe taýyn aşyň üstüne çözdüňiz. Maňa düşündirdiňizler. Özüm baran ýeriňizde diňe ýumurtga diýäňiz birleşerli. Najan sen özüň gitdiň biziň toparmyzdan. Şu Texasdakylar sana pul berjek diýenlerine dogry dämi? Ondan ne pohuňa inni gıýkylykdan bolan birleşen dokdyp, ha? Şu audio zapysym çykaryp bereyim sana gerek bolsa. Sen özüň o gapyny şarkıladyp gidişiňe, sen şonu eden özüň dämeýsen birinjilik bilen. Men içiňizde bolmasa onu sine edip oturdum daşyndan. Sebäbi men hunarim şu, siz ýaly kezaplaryň ýüzüni açmak. Jenap Gurbanow sana öýdülenýän, eger sen 6-njy danam bolsaň, ýöne ol aklyňy hem hunarmenligiňi köpelden ok. Şoň üçin analitikada meniň gerek bolsa 7-nji, 8-nji danam bardyr. Ýöne özümiň köp wagtlap Vostochny ýyzynaborstlar bilen meşgullanam soň gaty goýulýandyr. Şu ýurdumyzda 30 ýyl mundan Aikido görüşünün ofitsiarna bolmadyğı hakda. Sebäbi ýaşydagyň elini ösen şägirt menem. Soňra da institutda Tadeusz Kasýanowyň ýolbaşçylygyny karate do görüşini belli derejede bildim. Ondan sen näme üçin ýene-de men sözlem başaýarlar ýylşagan bolup. Men seniň senseýiňe nirede komiteye çykdypdyr. Görkezsene. Eýsem şol adamyň bir döwür Türkmenistanyny okadyny ýalanmy? Özüm ben 100% bilýän. Şol gaýdýan şam Aşgabatda 1-nji Aikido seksiýasy diňe 2010-njy ýylda açyldy. O da dan vermäge akkreditasiýasy ýokdy. Onda sen haçan we nirde edil Aşgabatda öz dan derejelerini alyp geçdiň Muhammedan başga, ha? Indi şu zatlara analitika diýilýär ýollaşmak polkovnik. Informasiýany jemläp suwutdama çykarmak gülmek, daja elinde anyk faktlary ýok bolsa. Senin najan ýaly ol dostuň Allahmrat ýaly her sözüňde ýalan sözläp otursaň, halkymyza sapsym tupoy berip, eýem tuwlema halkyň pulundan paýlap başladyň, $500 berjek diýip. Ýöne sen halkymyza bir zat duýdurmagy ýadymdan çykaýdyň öýdýän. Şol $500 sen ýene-de biziň ýagny halkymyzyň gazmasyndan aljagyň. Öz ýüňden çykarmajagyňa belli. Kstati, naşo tupoy hakda. Najan, senin şu oğladan alan ýadyňda ýene-de şu podak telefonuň gapanyna düşdüň sen. Şoňa düşünýän okmy? Sebäbi men ola iminni şu Muhammanyň birnäçe akkauntlary diýenler hakda aýtdym. Hem iminni şolaň tupoyly hakda gurulydym. Sebäbi men bu idiotdyň üstüne her süjedimde ulýan, görmedik bolsaň. Ýöne men düşünýän, şu seniň sawursyzlyk gyjlanyňy meni maskara etme uğruna. Sen men hakda maglumatlary ýygynan bolsaň, onu gaty gowy düşünýänsiň, meniň näil maşgalada öwün öselme. Hem men haýsy tohumdan çykanmy. Ona ýygyny köprek dörsem düşünersiň, şu meniň tohumum yurdumuza getiren şöhratlygyň derejesini. Asydyň haýsy biriňiz onuň ýaly awraňy we halkyň siz saparak bilen näletden bolýaňyz, emma onuň yurdumyň awraňy köpeltmäge eden ençeme peýdasy ýeke ýerde de ağlamaga wyjdanyňyz çatmady. Siziň baryňyz bilýüşüňizde tohumlaryňyz bilen şoň eden peýdasynyň müňden bir bölegine meňe bilmersiňiz. Şundan soň siz halkymyzy ýygynyň tirkäp çykyp bolýarmy? Siz haýsy pudrukdan başyňyz çykýar, ha? Korkulmakdan başga. Siz näme ýurda baramysyň ýylatmyda daş ýdirjekmi çörek ederip? Indi maşgalam hakda yerlikli waraýsam, meniň ýekiji hem söýgüli aýalym bar. Ýöne bu meniň birinji maşgalamda onam gidlenmek. Biziň durmuşymyzam halal, şoň üçin sen narjan berde ýene-de bir kezaplaryň başa barmaz. Özüňden çykarýan toslamalyň bilen bile bilip goý şonu. Oň sözüne de oğlan sana beren maglumatlary o hakda ýene-de şu podak telefon prinsipde işledi. Ol hukumatyndan tel, onuň hunary başga. Nähilligini sana bilmek gerek ýokmy kadýan? Biz ikimizden berde dawno legal hem halal maşgalamyz bar. Edil şu sebäple men siziň provokatorlygyňda edil häzir jogap bermekçi. Şu mesele hakda. Men prezidentim boljakda, bolasym bilen ol nagiman prokuror boljak diýýärler. Men şu ofitsiarny oň hukumum ýok. Düşünmeýän bolsaňyz. Şoň üçin köşejiňde uldan demiň alaýyn. Sebäbi sen nagima gyjagadyň elinden ol arzu edip beren türkmen taýty bilen işmem ýok. Nesibetsin özüňize janyň. Indem sen ýene bir soraň narjan. Şu men nireden informasiýany alýan? Eger de sen ya sen çağalan bu zatlara okuyun bolan bolsa, onu siz bilerdiňiz. Şu zaman teknologiýalar bilen informasiýa 80% internetde açyk dostupda bar. Onu diňe göllep tapyp bilmeli eger akylyňyz bar bolsa. Siz geçen asyrda ýaşaýan bolsaňyz, o men günäm däl, janyň. Ýene bir sapar edýän. Elbetde, oňdaşynda men öz anamdary stoşyklamdan bar. Hem ýurduň içinde hem daşynda. Ýöne edil häzir biz şu maglumatlary, diňe maglumatlary aýdyp başlasak, onu ol stoşykdan barsy ýanjagyny gözümizde ýetdi. Şu sebäplen biz biýalaç integrim
Şu bizde bolan informasiýanyň diňe onuň bir bölegini çykarmaga mejbur bolup oturýarys. Şu sebäplen diňe internetde bolan sumutlamalaryň bilen gawatlaşdy. Ine diňe şonu bilen adamy çap edýäs, beýan edýäs. Şu sebäplen indi bärde şu Facebook'un gelakatsı hakikati anıklanan haber veresim geliyor. Yollaş Kurbanov, son çıkışında gatı mekici bu mesele andaşından aylak geçti. Doğru cevabını vermeyen. Şu sebeple men sizi özüm anını yetirmekçi. Facebook'un gelakatsısını ütküdüp bolyan derler, ilişler. Onun dine iksan opsiyası var. O da ya ruhsat vermek ya gadagan etmek. Yöne gadagan edende senin şu Facebook köp tane funksiyonlarına yatırlayandır. Cenab Patpolkovnik. Uyi bağışlan belki siz yurda polkovnik zvanyasını için barkaydansanız. Men sizi kutlayabilir mi ya entek irleştim mi? Şimdi benim köp tane akauntlam hakta ola vapşe ulgunç. Men yekici şu Türkmen ol akauntum var. Bana başkası girevim yok. Sebep bana beyle akauntları ilmim degen yok. Hatta şu akauntu da harcayan vaatımı yitirni ulam yok. Öz şahsi işlem bilen. Men işlep börün. Sen iştişin yani. Sen bileyen men kim olu işleyen mi? O garajı olun yanında vapşe o Gurvan'ın Facebook akauntunna dostluğun arasında var. Ol sen dostluğun Murat. On bana yapı oturmu. O zaman bana öz YouTube kanalı var. Sizin şu tayda onunla men sesimi gatan satten iştirgilersiniz. Siz hem öz kirleriniz bilen özünüz uğraşıp görürsünüz. Yollaşlayıcılar. Yani men fikrimçe siz bärde de halkın kirletini uğraştıracak ol. Bilmeyen zatlığınızdan pırlap toğlap mereka hüdürleyeniniz. Siz her bir sözünüzde şeyittirip sinanı çıkaryanız. Asobinin narcan. İlka bir süjetini ödejetini yüzlence ecimcan korkma deyip sonra da ol süjeti yok eden son yeni göze yaş döken ol ya. 18 yaşımda yitirdim deyip. Sen haysisiz lanınan haysisini instermeliler narcan. Ya sen şuun aydanın ertiri ünsen vermeliler mi? Bak şu süjeti yazıp yetişmedim de. Bolmasa senin şu kezzaplığından iyiyem şu öz yatanlarına da gün yok narcan. Yani ilatın köpsünün yadına da şu da attır. Senin şöyle var bölecek konuşunan sonra da ertesi gün öz samsıklığına düşünüp eksperiment ettim deyişin yadı. O da yadımızda. Senin şöyle ilki puliyonacak konuşunan var. Halktan ilki şu $100'dan sonra da 20 sende düştüm. O ne böyle onuklanınla? Narcan. Benim şöyle hamala men size uğraşat edişim hakta. Akşam saat 1'da düğün kim kime uğraşat edip can etti. Narcan. Men mi sana ya da sen gıydığından giyme bana can etti mi? Özüm katı hayvatlıcı videon ayırmasan men senin götün açarın deyip. Görküdeyin mi pripiskanın benim audio zapistan mı? Hava men size alımdan gelenem sevdum. Sen gıydığın ne mi dedi? Men yurttaki karnaşımakta. Puz gniut deydi değil mi? Türkmen çaydamızda çürüsünler deydi. Benim neyme cevabını verdim? Eğer şolara birdat bolaysa sizin ıkvalınız şolankudan bitir olup deyip ayttım gerek. Şoň üçin sözümde de duralım. Şu sebeplem sizin men isimden suudi verecek diýeniz tawarsızlyk bilen garaşýan. Menem eýem öz adwokatym bilen konsultasiýa edip ýetişendirin. Hem sizin ardaňyz bilen deňlikde sizin eden etmişleriňiň paralellerini geçirjek. Oňa da hakym var. Hukumum var. Şol sebeplem siz men adım beyan etmeye korktunuz. Sebäbi bu ýa непосредственно угроза безопасности гражданина Ameriky. Bu realda attır düşünem size bärde nähil jeda berjegini gatwy göz etirdiniz. Sen kelläň işlemesi diýenen Nagima akıl yetdi şu attara. И тебе, Нагимочка, думаю, следует знать, что ваше неведение относительно деятельности господина Курбанова никак не освобождает вас от ответственности и последующего наказания. Ýöne siz birlada düşünülen что в такой игре, как политика, для спецслужб вы живые и ненужные свидетели. И именно поэтому вам следует бояться не меня, а их. Потому что вы до сих пор не поняли, в какое болото вы себя загнали. И мне вас искренне жаль, если честно. Я надеюсь, что вы не так много знаете. Yöne men size Kurbanova men şahs informasiýam berensinizi pikir edýär. Şu sebäplen garaşaryn şolan hereketine. Egerde meniň ýa-da meniň ayalymyň ýakynlarymyň killesinden ýekiji gyljaga gaçaýsa, sizin ähli başgalaryňyz gözüniň arasynda dykma güýjüm ýeter. Söz berýän, ul merekam onuň. Narjan, sen maňa kellesi düzüw dälidiňmi? Sen gaty dogry aýtdyň. Sebäbi men yakınlanma, ya yurduma, ya halkıma hopa avansa. Men sizin hemmeňizi sümküňiz bilen bilen emirmäge taýýar. Bilip koýum. Size aikidoňyzam kömek etmez. Yollaş Gurbanow. Sen bole men elimdäki maglumatlar bilen. Senin Narjan, yüzüme bassınlar diýen bolýan.
o berde özüň çeýesini örkezjek bolup ýöne seni berde näçe adam ýigrenip berenem habarym ýok. Şu sözlerime lüboý suwda ertmäge saňa ruhsat berýän. Düşündiňmi keza? Baňa siz komiteye çykdyň bolýaňyzmy? Senin ähli maşgalaň berde narjan menkiden tapawutlykdy. Edil şu sebäpli men ýüzüm açyp bilemok. Sen onu edilýän. Ýoldaş Gurbanow agdasak onuňam ýurdun içinde näçe we näil derejede garnaşlar galan hakda dolaýdy biljekkä şu sebäpli size de aýtalýan şu jogabymy. Ondan ýene de burada aýtjaklarym. Jenap podpolkownik. Biz gatowly siziň niden gelenňizi. Sebäbi biziň täze maglumatlarymyza görä siz Orsiýanyň spesslujbalaryň bilen edilýän совместный proýekt. Edil şu sebäpli siz köpden bäri hem allamradan tanýaňyz. Hem nadariýaly Orsiýanyň garawyň itlerini ýarňyda kömege çekdiňiz. Faktiski biz häzir daşy mahkama bilenem däl aslandan şu Orsiýanyň gurusy bilen görüşýäs. Bulak topoy hereketleri hakda biz gatowly siziňki resurslarymyz ýok bolsa ýöne aklymyz bilen ukybyny siziňkinden pessäler. Emma siziň akl derejaňyz hem ulanýan agentliňiz ine şul nadariýaly olar Türkmenistany kuşlatyp beren haýwanlar. Biz bilýäs şu Halmuradyň kanalyny arz edip ýapdyranyny. Edil şu leşekdigini. Innem siz häzir Saparklyň kanalyna ýapdyrjak bolup sırtyňyz dörde bölli şu nadaryňyz. Ine siziň bar ýetip bilen derejaňyz hem aklyňyz. Onsoňam gadyrly jenap liderler. Gaty berk gelek goýun. Meni ikasyňyz gelse diňe damagyny çalaýmasaňyz başga alaçy ýokdur. Eger siz ýygyl adamdyňyzy gören bolsam, onu özüm birinji günden siziň ýarňyňda bir setirde dururdum. Ýöne siziň töwereňizi seredip siziň hakyky niýetiňizi gatlygy düşünýändir. Ine şular ýaly itler bilen siz halkymyza adalet töjek bolýarmy? Diňläp görüň. Özüňizden nesip etsin bular ýaly başlykdyr. Пора всем понять и запомнить, что после лидеров демократического выбора Туркменистана идут админы этого чата. Блин, я же говорил, да, необычно много людей стало прибывать. Ближе к 14-му начало говно бродить, а? Ну, как говорится, мы уже подготовлены. Малейший кто-нибудь пукнет с провокацией, в бан. Innem siziň hemmäňiz üçin gaty gysgaly habar. Ben şu süjedim taýinlap çykajak bolup Türkam maňa ýurdun içinden wajyp habar geldi. Şu sebäpli siziň hemmäňize bolşýar aýtmam makul bildim. Gadyrly ýerleşler Jenap Gurbanow size 14-nji sentýabr hakda ýalan sözlemäňdir. Şol gün ýurdun içinde dogrudan ullakan çykyş boljak. Ýöne men mundan öňki rolumda aýtşmaýaly bu mahkama bilen Orsiýanyň garawusynyň spesialoperasiýasy. Sebäbi köçe çykýanlar esasy hukuk goraýjy işler bilen mahkama işgärleri. Hem olaryň maşgala agzalary haramdam ähli maşgalasy bilen ýurtdan ýam çykyp gaýtdy. Sebäbi şu golaryň ilkinji bolan şerti Berdi Muhammedow bilen onuň maşgalasyna öňde soňda elle girmeliler. Düşünýäňizmi? Inne ýygy Gurbanowyň aýdyşamaýaly her bir şoňa goşulan $500 alýa. Hakykatdan berýärler. Ýöne bu pullar birinjilik bilen alanlar esasanam şu hukuk goraýjylarynyň maşgalasy bor. Şu sebäpli egerde bir maşgalada 10 agzasy bar bolsa, diýmek şolara $5,000 berilýär. Emma galan halka o pullar eline düşýärmi ýok, onu özüňiz pikirleniň. Edil men aýdyşamaýalam prezident hökmüne Ýoldaş Gurbanow taýlanýar. Hamala şu daşa yurtdan gelen opozisiya hareketinin başlığı hükmünde. Ne düşünýänsiňiz? Näçin beýle sroşna Ýoldaş Jenap Gurbanow ilki Türkiýe üstünden bark gaýtdy, o taýda opozisiýany dargadyp soňam Amerika algak geldi, hasarda berdi üýjek bolup. Ene şu sebäpli. Hamala şu opozisioner diýip ýurda ýerjek bolýar. Ben ağırda uza davno garaşıp oturlar Jenap podpolkowniga. Ýöne düşünüşiňiz ýaly bu da şu Putiniň ssenariýasy ýaly tagta çykyp soňra da eýen bu tagty elinden goýbermez tä ölünçe. Diýmek ýene de 30 ýyllap bileýän munyň ejrini çekmeli bors. Şu sebäpli men siziň hiç şaýsyňyzdan maslahat beriljekde häzir. Sebäbi her biriňiz düşünýän, kimiň maşgala taňyrda galan bolsa, kimiň garnaşlary sizin ýüregiňiz gysýandyr. Ýöne her biriňiz düşünmeliňiz. Size näme garaşan hakda. Köp aktivistler birinji hepden içinde ýoguna ýanarlar. Galanlarynda aňyrdan näme boljagyny diňe Hudaý bilýändir. Ýöne men aýtjakdym, men teklifim. Eger 65% halkymyz şu wagt daşyny bolsak,
Bizim ahlimiz bärden eýem ulugy çolup hereket edýärler. Hem taryhymyzy üýtdirýärler. Bizim ýekiji we iň soňky şansymyz şu. Ahli ýurtdan guramalaryndan özümize adalatly hem açyk saýlaw geçirmek talap etmeli. Onda da diňe hemme ýurtlaryň agalaryň kontrollugyna, nablüdasylyň kontrollugyna. Ine şonna biz arkaň ýurdun içine girip öz saýlawymyzy edýärler. Eger ejizlap çydamasak, onda türkmeniň ykwalynyň mundan beýlek gömüp gidýärin. Sebebi ýene 30 ýyllyk diktatorçylygy. Bizim halkımızda inne eğertmez. Saylan özümüz, adamlar. Инне морстрина верен шухавары. Должен сообщить вам всем на русском языке. Эта новость пришла буквально ко мне недавно, когда я уже почти закончил этот сюжет и собирался публиковать. Я должен это все рассказать вам честно, потому что не имею права это утаивать. Это 100% достоверные источники. 14 сентября, как и сказал господин Курбанов, в стране действительно готовится переворот. Но дело в том, что это совместная спецоперация Комитета национальной безопасности Туркменистана и российского ГРУ. Господин Курбанов также вам не соврал, обещая каждому по $500, кто примкнет к его движению. Но в первую очередь эти деньги получат силовики, которые должны выйти на переворот со своими семьями, которые и будут составлять основную массу якобы возмущенного народа. И если семья будет состоять, к примеру, из 10 человек, то это будет $5000. Получат ли эти деньги остальные простые граждане, вот это уже большой вопрос. Я подозреваю, что наиболее активные из вас пропадут и исчезнут в тюрьмах в течение первых 2 недель, а оставшиеся останутся вечными заложниками новой власти еще на 30 ближайших лет, пока наш народ не вымрет окончательно. Мы точно знаем, что Бердымухамедова и всей его семьи уже нет в стране, и первым условием этого переворота является их дальнейшая неприкосновенность. Мы также осведомлены, что именно господин Курбанов должен возглавить новое правительство как президент в качестве оппозиционного лидера за границей для придания легитимности новой власти. И именно поэтому он в таком срочном порядке создал эту партию и совершил свой якобы оппозиционный вояж, как легитимный лидер новой власти. Но парламента, как он обещает, там не будет, как вы понимаете, поскольку это тот же самый российский сценарий с комитетчиком во главе. Я понимаю, что у многих там семьи, по которым они соскучились, и поэтому не имею права влиять на ваш выбор. И хоть силовикам и дана команда не задерживать никого больше, чем на 15 суток, но вы должны понимать, что задерживать будут наиболее активных и несогласных. А 15 суток – это достаточный срок, чтобы сделать полную фильтрацию и уничтожение неугодных. Единственное разумное решение, которое можем предложить вам мы, это не торопиться с выбором, поскольку на сегодняшний день больше половины нашего народа, а это около 65%, находится за пределами страны. То есть мы сами по себе составляем большую силу, которую нельзя не принимать во внимание. И если мы все сообща встанем вместе по всему миру, то можем требовать от мирового сообщества прозрачного и всенародного референдума под контролем международных наблюдателей. Я хочу, чтобы вы все понимали, что это наш единственный и последний шанс. Выбор за вами, мои дорогие соотечественники, как и будущее нашей страны и наших детей. Ну, как говорится, мы уже подготовлены. Kelleňizi dursangda täzeden biliji birek kirwe yapşyň watandaşlar. Bulutlan götüni depip özüňize ananyň şopolnoňyza däl. Aman sag bolan halkym.